Asırlaryň dowamynda ardylanyp bellenilýän Gurban bayramynyň 2-nji gününiň welaýet derejesindäki bayramçylyk çäreleri Daşoğlu welaýatynyň etrap şäherlerinde de özüniň belin ruhy öwüşgüni bilen dowam etdi. Pähim paýhas ummany magtum bolup Praga ýylynyň ruhy bilen dawarlary bilen munasyp utguşan çäreler her bir adamda ýatdan çykmajak sähirler galdyrdy. Daşoğlu welaýet häkimliginiň Denanlar birleşiginiň welaýet bölüminiň Türkmenistanyň kärdeşler arkaşyklarynyň welaýet birleşmesiniň Demokratik Partiýasynyň welaýet komitetiniň Türkmenistanyň magtumlar nahyýaşlar guramasynyň welaýet geňeşiniň welaýet medeniýet müdürliginiň bililikde guramoklaryny Daşoğlu şäheriniň türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki ajaýyp meýdansada hemde Daşoğlu şäheriniň iň gözel kunjaklarynyň biri bolan ýalky aýdymsaz merkezine bayramçylyk dawaralary geçirildi. Bu yerde emele gelen ajaýyp görnüşleri, türkmeniň agoýlary, hatara atarlanan gadanlarda taýýarlanan halkymyzyň milli tagamlary, gelin gyýdylan läle kakmaklary we beýleki toy bayramlara mahsus görnüşler Gurban bayramynyň dawaratyna gelenleriň göwüni usuny kanatlandyrdy. Welaýatyň medeniýet we sunat işgärleriniň şu sene münasibetli düýrüýte taýýarlanan bayramçylyk çykyşlary aýratyn, joşgunly we ýokary ruh bilen bilen tapawutlandy. Şol çykyşlara tans we halk dörejülük toparlaram işen gatnaşdylar. Yerine getirilen medeni çykyşlar arkadaly gahrman terdarymynyň başçylygyny ýurdumyzda durmuşa geçirilýän beýik işleriň we gazanylan zähmet ýeňişleriniň agdy beriliň we jewsligiň wasy bolup ýanglandy. Şol ýerde bagşylan joşgunly aýdymlary, gelin gyýdylan halk dörejüligi boýunça taýýarlanan çykyşlary dawaran öz bolşy pursatlaryna öwrüldi. Sanly sene münasibetli welaýet sport we ýaşlar tiýatraty baş müdürliginiň guramagyny dürli ýarşlar hemde türgenleriň görkezme çykyşlary ýaýbanlandyrly. Görüş tanap çekmek, ýalyga togutmak ýaly milli oýunlara da uly orun berildi. Bu görnüşler ýaşaň ýokary ruh bilenlik, aýratyn joşgun bilen hiňilliklerde uçan pursatlary bilen öz bolşy saatlaşygy emele getirdi. Dawaran geçýän ýerine türkmeniň milli tagamlarynyň taýýarlanyşy göwünleri galkynyş paýlady. Dürli tagamlaryň taýýarlanyşy aýratyn hatara goýulan gadanlarda palawlar atarlyp pişme bişirilmegi, dogramadyr garmanyň köjäniň unaşyň taýýarlanmagy halkymyzyň ören gadymy wagtlardan bäri dowam edip gelýän milli tagamlarynyň gözbaşydyr. Şeýlede munyň özi halkymyzyň rızkyl bereketiniň güwäsidir. Egilmeýän joşguny beslenen şu pursatlar türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman terdarymynyň adyna aýdylýan alkyş sözleri bilen goşdy.